Şanly terelen belenýän günlerinde awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligine täze ýol gurulşyk çeýnikalaryň bir neçe gelip gowuşdy. Täze awtomobil ýollaryny gurmak hemde bar bolan awtomobil ýollary döwrewaplaşdyrmak, Türkmenistany durmuş ykdysadydan ötürmek maksatnamasyna esasy wezipeleň biri hökmüne kesitlenildi. Çünki dünýä tejribesiniň görkezişi ýaly döwrewap ýollar ykdysady ösüşiň we awadançylygyň nişanlary. Şeýle döwletli işleri durmuşa geçirmegi gazanmak ugrunda döwrewap awtomobil ýollarynyň gurulşyk taýdamalaryny amala aşyrmakda kuwatly tehnikalara uly orun değişdiler. Şoňa görä bu meseleler hormatly prezidentimiziň hem işe üns merkezine durýar. Dünýäň öňde barçy ýöretegi ýol gurulşyk tehnikalary we enjamlary öňlerji kampaniýalarynyň satyn alynan kuwatly ýordamynyň howa şertlerine gabat gelýän tehnikalaryň önümçiligi goý berilmegi, ýol gurulşyk pudawynyň tehnika enjamlaryny binýadyny fotolandyryp, öňde goýulan wezipeleri ýokary kiýillik hemde belenen möhletini ýerine ýetirmäge mümkinçilik döredir. Magtymly Pragynyň doglanynyň 300 ýyllygynyň halkara derejesinde belenilýän 2024-nji ýylda arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol gurulşyk pudawyny berýän ýygyderli gollawlaryny aýdyň duýup, awtomobil ýollaryny guruçylar ýokary depkinler bilen öňerçilikli zähmet çekip, ajaýyp şahny senen dabaralandyrmagy öz münasip goşantlaryny goşak dıklaryna anandyrýarlar. Hormatly prezidentimiziň ýol gurulşyk taýdamalarynyň durmuşa geçirilmegine ýakynan ýardam bermek arkaly ýurdumyzda döwrewap ýollar gurulýan üçin awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň ähli işgärleri arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk bildirýärler hemde janlarynyň hemişe sag, berent başlarynyň aman, berqarar watanymyzyň mundan beýlekde gülläp ösme ugruna alyp barýan tutumly işlerine rowaçlyk arzu edýärler.